Meň kiçijik çeken zähmetime şular ýaly uly baha beren hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebäňiz hemişe belent bolsun! Ýylyň parlak ýyldyzy belli boldy. On ýedinji dekabrda ýurduň ähli welaýatlaryndan saýlanyp alnan 17 ýaşdan 35 ýaşa çenli bolan on aýdymçynyň gatnaşmagynda Ýylyň parlak ýyldyzy atly aýdym-saz bäsleşiginiň jemleýji tapgyry geçirildi. Gatnaşyjylar biri sazly, biri bolsa sazsyz görnüşde iki aýdymy ýerine ýetirdiler. Bäsleşigiň netijesi boýunça, 2025-nji ýylyň parlak ýyldyzy öz aýdymlary, sungaty we owazly sesi bilen halkyň söýgüsini gazanan Göwher Hajymyradowa boldy. Oňa bäsleşigiň geçen ýylky ýeňijisi Durdy Durdyýew göçme kubogy we baş baýragy gowşurdy. Şeýle hem Ýylyň parlak ýyldyzy atly bäsleşigiň jemleýji tapgyryna gatnaşan ýaş estrada we höwesjeň aýdymçylar Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň gol çeken Kararyna laýyklykda Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllygy atly ýadygärlik kümüş nyşany bilen sylaglanyldy. Siziň bilen şöhrat şanly gözel Türkmenistanym, Ýaşlar siziň bilendir, Arkadagly Serdarym! Hemmäňize salam gadyrly ildeşler! Siziň ähliňizi dekabr aýynyň 26-syna Türkmenistan kinoteatrynda geçiriljek konsertimize çagyrýas. Siziň öňüňizde öz toparym bilen çykyş ederis nesip bolsa gyzykly şowhunly konsert bolar. Ähliňizi şu konsertimize çagyrýas. Geliň nesip bolsa wagtyňyz şat geçsin. Dekabr aýynyň 26-syna Türkmenistan kinoteatrynda konsertimize garaşýas. Sag boluň. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ine ýakynda nesip bolsa Agam bilen Alla ýol berse gowy proýektiň agam diýip sen görkezdim dämi? Ýa Baýram bir ýyl şeýtdiler. Dedi o da. Ýa Baýram janym şu proýektimizde ilkinji myhmanlaryň biri. Hawa, nesip bolsa Alla ýol berse Baýram oturýan ýerine biz podium açyp aşak düşürdik. Nesip bolsa, Alla ýol berse, nesip bolsa, zanaweskan puluny yzyna alarys miwe. Gatnaşarsyň sen proýekte. Nesip bolsa, zanaweskan goýan pulumyzy yzyna alarys. Sen gelmeli myhmanlar. Çagajykdan goý gaýdyp näme otyr o studiýadan miwäň puluny ýapmaly diýip otyrlar o. Gaýdaňyzok praznik ady ýokmy diýýän ony. Ýa bir klient geldi. Miwäň puluny miwäň özi ýapda. Eý, seň şo çykdajyňy ýapjak bolup men bir ýaşlara üç sany love story maslahat berdim. Üç love story düşün, gowy bolýar diýip bar-a. Ine şan ýaly gutly bolsun ýene bir gezek. Agam, Timurjan sen gutladyňmy dost? Ha? Gel ýene bir gezek gutlasaň. Mehmet bilen Döwran. Mehmet bilen Döwran gelsin-de bäri. Mehmetjan, gel gel. Boldy gutardy. Döwran, gel gel. Gel bolýa şu boýy çalýat diýdişik bolmaýda geläýdä. Geläýdä. Gel iPadyň jany sag bolsun diýdi. Özem gowja bolan. Maksatjan bagtly gutly bolsun. Bagtly bolsunlar. Gutlaýar gelnejem. 2013-nji ýylda Maro bilen konsert etdik Balkanda, Nebitdagda şonda uly konsert berdi. Maro şonda girýän gapydan girýän adamy görüp, beh, bu owadan eken-aý. Ha, gelejim. Onda, beh, bu-da owadan eken. Eý, beh, bulam, eý, bul oglan klibe düşüräýmeli oglan eken-aý. Beh, o-da owadan, eý, ol elektrikmiş o, eý, artist bolmaly. Kim görkezýär-ä, eý, bu-da owadan. Eý, bular bary owadan-laý diýdi. Men aýtdym, agam, aslynda diýdim, ýomutlaryň özleri owadan bolýar diýdim. Maro, hawa, ýomutlaryň özleri owadan bolýar diýdim. Maro-da durup bar. Beh, Onda menem ýomutmykam diýýär. Hele, hele. Hele, ýok, agam. Ýok, oýnadym aga, çynymy aýdýan, Hudaý hakykatdan hem ýomutlar owadan bolýar diýemde, onda maňa seret, sen-de ýomut dämi onda diýýär. Hala, Baýram agam, men Baýram agamyň purçoskasyna kotej diýýän. Kotej. Ýok, bir gowy. Kotej, kotej. Kotej salyn. Kotej. Kotej. Täze lakam aldy öýdýän Baýram kotej diýip diýýär. Kiçikäk kino barda Atilla gaýdyp geldi diýip. Ine Maro gaýdyp geldi, Röwşen ine nesip bolsa. Atilla gaýdyp geldi adamlar Atilla diýara. Hany goýaly Maro gaýdyp geldi. Eje jana eje jan. Fundamenti goýduň-a. Fundamenti goýduň-a. Eje jana eje jan diýara. E o taýyny aýtsana fundament diýmän. Eje jan-a eje jan pul gazandy eje jan. Goşaýyn oglanlar bir aýdym aýtdyda bulardan garaşýas da garaşýan zatlaň hiç zat nazary bar şeý garaşmadyk sowgat boljak da Nazar Nazarjan bir aýdym çykdy mümkin bolsa Nazar Nazarjan bir oglan Nazarjan gel gel azap edýän biri gazanýan biri ol. Bir şeýleri diýen azap edýän biri gazanýan biri diýen. Nazarjan bilen Gowdanda ýaşakam postoýanno moýkada dört gezek yzly-yzyna gabat geldik. Menem moýkada maşyn garşyladyk her gezek gelýär. Ondan ýene-de gelip bir gün ahyry gidip bar brat ty здесь работаешь diýýär. Dört, pomniş? Dört gezek gabat gelýär. Ondan mende-de iýmek, içmek, geýinmek diýlen zat Iň bir durmuşda esasy maksatlaryň biri däl-de, ondan näme öýüň ýany moýka çykan wagtyňam şol arkaýyn öýde näme eşik bolsa bu moýkada şu edil zabor şu toki zabor. Bu zaboram aýlanyp gelibem bolýar ýa şu zabor şu setka aýryp giribem bolýar. Olam dört gezek görüp bar. Iň soň hemme sorap bilenok. Eýläk ýöremek iň soň gidip baram. Ugratdyk da buna. Bu näme niýet bilen diýenini bilýän men o döwür это четырнадцатый, пятнадцатый годы был. Muň niýeti Men maşyny çujoýa berjekkä saňa ýuwduraýjak diýip gelýär. Bilýäňmi? Şony ýazyr, soraberýär durup. Brat, ty здесь работаешь? Türkmenistanyň atlanan artist däl diýen. Şol oglan näme şo? Skidka däň biraz pul ber. Biziň türkmen estradamyzyň primadonnasy, türkmen sungatymyzyň iň bir owadan, iň bir zehinli halypa bagşymyz Eneş Rejepowa. Halypa, Eldar Ahmedowyň adyndan, Eldars kompaniýaň adyndan size sowgadymyz bar. Barbaris diýýärler hä, iň gowy zat bu. Şeýlemi? Bagry çüýrük Indi bolsa. siziň diňleýjileriňiz newozmojno kän-dä. Şu diňe şuny alyň. Men Şeýle. indi aýdýan-a, öýe myhman gelse-de diňe şundan aljak. Eldarjan ömrüň uzak bolsun, görjegiňiz gowy bolsun, işiňizde üstünlik. Hawa, işleseň. Eldar şunjanam içip dur sana indi. Ine bileje Eldar napitok içip ýör. Janyňyz sag bolsun. Köp köp sag boluň. Sylanyň üçin sag Gapyňyzda boluň. diňe toý bolsun. Şeýle bolsun. Toýuňyzda-da Eldar napitok bolsun. Şeýle bolsun. Spasiba. Bolýa sag bol. Ine bu gün Abdyllajan bilen bile şäherde duşduk. Tüweleme aýdym aýdýar. Sungat äleminde uly üstünlikler arzuw edýän inim janyň sag bolsun. Görjegiňem diňe gowluk bolsun Allajan. Uly derejelere ýetmegiňi tüýs ýüregimden arzuw edýän jigim. Sag boluň.